Burak Özçivit, Türk teleseriallarının yıldızı, prodüser, model, görüldüli maşgala adamı, sipahi görmegi adam ve Türkiýanyň iň ýokary aýlykly aktyorudur. Ajaýyp görnüşi, ýykylyk häsiýeti we zehini onu Türk kinosunda ençeme baş rollar ve dünýädäki milyonlarça denanlaryň ýüreginde orun bilen etdi. Türk ýyldyzy diňe özüne çekici daş keşfi bilen däl, eýsem partlaýjy häsiýeti bilen hem tapawutlanýar. Şonuň üçin ol ýygy giderli dawa jenjeliň merkezinde tapylýar we köp gıýbatlaryň sebäpleri bolmagy bilen halky begendirýär. Bu videoda size bu Türk ýyldyzynyň ähli sırlaryny açmaga syňyşyr. Burak Özçivit 1984-nji ýylyň 24-nji dekabrynda Türkiýanyň Orta Ýer deňziniň kenaryndaky ajaýyp Mersin Şpaxana şäherçesinde dünýäge indi. Kakasy Bülent Özçivit milli tagamlar restoranynyň eýesi bolsa, ejesi Jeyhan hojalygy dolandyryp çağalary ulalýardy. Burak dünýä inende olaryň maşgalasynda ulyg ýerde burjun ulalýardy. Oğlançoğun çağalığı qatı baxtlı ve asuda geçti. Ol deň agramly we ören işçiň çağa bolup ulaldy. Wagtyň geçmegi bilen ol köp wagtyny dostlary bilen futbol oýnap, hem de onu sagdyn we owudan beden bilen üpjün eden sport zalyna ýygyderli baryp geçirdi. Burak mektebi guturandan soň maşgala Istanbulda göçdi. Ýigit Türkiýanyň ýaşuly Marmara Uniwersitetiniň kino we şekillendiriş sungaty fakultetinde bilim aldy. Burak okuýarka model hökmünde goşmaçy pul kazanyp başlady we gözellik ýarışlaryna gatnaşdy. 2003-nji ýylda Özçivit Türkiýanyň iň gowy modeli, soň Türkiýanyň iň görmegi ýigidi diýen atlary we bir näçe wagtdan soň dünýäniň iň gowy modeli diýen ada ikinji dalaşgar bolýar. Burak öýdi ýarşa gatnaşmagy meýilleşdirmedi. Saýlawy onuň suratlaryny kakaty ýeripdir. Burak uniwersiteti guturandan soň onuň moda pudagyndaky karyerasy hasam belendiklere çykdy. Moda dizaynerlerining jaňlary onuň telefonuny öçüren okdy. Mahabat berjiler onu öz şertnamalary üçin almagy syňyşýardylar. Ýalpyldyk jurnallaryň daşlary we sahypalary onuň portretlerinden doludy. 2006-njy ýylda Burak ilkinji gedep -18 adly ýaşlar serialynda peýda boldy. Şondan soň aktyoryň üstüne film üçin teklipler söýdüň dolu manysynda ýykyldy. 2017-nji ýylda köp bölümli Osman imperiýasynyň görnükli serkerdesi we reformaçysy Sultan Süleýmanyň hökümdarlygy hakdaky ajaýyp asyr taryhy dramasy ekrana çykdy. Awtorlaryň hiç biri de filmiň üstünligini ynanmaýardy. Ýöne taslamy iň meşhur teleseriallaryň arasynda öňde barjy orny eýlemegi. Şeýle hem taryhdaky iň gymmat türk serialynyň adyny aldy. 139 bölüm öndürmek üçin $2 milyon gowrak pul sarf edildi. Serial dünýäniň 60 ýurdunda görkezildi we ummanyň iki tarapynda da uly üstünlik kazandy. Russiýada premiera 2012-nji ýylda bolup, aktyorlar derrew milyonlarça adamyň söýgüsini kazandy. Sultana ýakyn adamlaryň biri Malkoçoglu Bali Bey'e denen tomoşaçylaryň ählisi aşyk boldy we jankoýerler Bali Bey'iň ýüregini kime berjekdi hakda oýlandylar. Soňra Burak oňa täze meşhurlyk tolkunyny getiren meşhur Saýrak Kuş romany boýunça filmde surata düşüp başlady. Film Özçivit'e diňe bir meşhurlyk we uly tölegi getirmän, eýsem onda ol geljekki aýaly Fahriye Evjen bilenem tanışdy.
baş aktyorlar 2014-nji ýylyň iň owudun türk jübüti diýip oglan edildi. Muňa garamadan aktyorlaryň arasynda romantik hakda gyýbatlar we çaklamalar dogry çykmady. Soňra Burak serialyň düşürilmeginde öýüdi bilen Fahriýanyň arasynda bir uçgunyň dörendigini boyun aldy. Ýöne olar muny basyp ýatyrdylar. Ýylda Gara Söýgü atly köp bölümli drama köpçüligi hödürlendi we ol döredüjilerine Awraly Emmy bayragynyň ýylyň iň gowy telenovellası adyny berdi. Film Burak üçin uly üstünlük getirdi. Emma filmiň baş aktyorlary Burak Özçivit bilen Netilhan Atagul muny inkar etseler-de olaryň arasynda söýgü romany guman edildi. Şol ýyl Burak Söýgü saňa meňdeş atly täze filmiň üstünde işläp başlady. Özçivitiň ilkinji eden zady Fahriýa Evjeni bu filme baş rola çağırdy. Şol pursatdan başlap Türkiýanyň iň owudun jüýtleriniň söýgüsine hiç da täsir berip bilmedi. Filmiň suraty düşürülüş romantik atmosferasy ýaşlary has ýakynlaşdyrdy. Ilki olar atnaşyklaryny gizlemäge tynaşdylar we gizlilik kudratlaryny görkezdiler. Ýöne filmiň premierasyna olar resmi jüýt hökmünde ellerini ber tutup geldiler. Şondan soň wakalar gatçalt ösüp başlady we tiz wagtdan Burak söýgülisiniň öýüne göçdi. Sebäbi gyz giyim şkafyny daşamak islemedi. Umuman aýdanynda gyz Burak bilen duşmadan ozal häsiýetiniň gaty agyrdygy bilen meşhur bolupdyr. Ýöne ol söýgülisiniň gapdalynda has ýumşak we sabyrly bolmaga taýardygyny boyun aldy. Burak hem gyzyň wefalylygyna ynandy we ony ýakyn garyndaşlary bilen tanışdyrdy. Mundan başga da aktyor gyzy gymmat bahaly şaý sepleri sowgat berdi we awtologynyň belgisine söýgülisiniň adynyň baş harflaryny goýdy. Bir näçe aý soň her aýal kanuny lykalaşdylar we 2017-nji ýylda olaryň toýu boldy. Maşgalanyň çağa garaşýandyklary barada myşmyşlar ýaýrady. Şeýle de bolsa bagtly waka diňe 2019-njy ýylyň başynda bolup geçdi. Aktyorlaryň oglunyň ilkinji suratlaryny çap etmek boýunça ýarışda Özbegistanyň gozulmayan emlak bilen meşgullanýan bir kompaniýasy ýeňici boldy. Surat $160.000 satyldy we kiçijik karana Taşkentden kaşan kwartira sowgat hökmünde berildi. 2023-nji ýylda aýaly Buragy ýene bir ogul Kerim sowgat etdi. Burak we Fahriýa görüldeli enatalar hasaplanýar. Ýylda Burak Döreýiş Osman adly taryhy baştan geçirmeler serialynda baş gahrman Osman beýiň roluny ýerine ýetirdi. Munyň üçin Burak saçyny we goýy gara murtuny hasam östürdi we myşmyşlara görä gartaşma alamatlaryna garşy plastik operasiýa etdirdi. Kardeşleriniň pikiriçe Burak film düşürilişinde öýüdün gaty giň alyp bardy. Özçivit köplenç erwet keýpde göründi. Aktyorlar bilen gödük hapa sözler ulandy we olary näletledi. Basym aktyory kadyet iş açyldy we iş İstanbul kadyetine geçirildi. Ajaýyp asaryň ýyldyzyny 4 ýyl azatlykdan mahrum etmek jeza çäresi görülmegi garaşylýar. Burak Özçivit Türkiýede iň köp girdeji gazanýan aktyorlaryň biri bolup, käbir maglumatlara görä ol ýylda $1 million gazanýar. Onuň ähli emlägi jemi $5 million bahalandyrylýar. Öýden sylayan her bir ýyldy ýaly Burak owudun awtologlar gowurýar. Onuň $75.000 bahasy bolan Mercedes SV Geländewagen, Range Rover Defender, Range Rover Autobiography, şeýle hem bir näçe kaşan Ferrari'lar bar. Aktyor ähli awtologlaryna gaty ünsüz seredýär, emma köplenç ýol düzgünlerini berjaý etmeýär. Ol äti ýaşlyk kemerini takmadan
ve telefonda gürleşip saklanýar. Fahriye ölenmeden odal Burak höwetli mototsikl sürücüsi olup, öz Harley Davidson'da Türk köçelerine çykýardy. Emma ayaly onu howpsuzlygy üçin bu endikden yüz öwürmäge yrdy. 2023-nji ýylyň oktýabrynda meşhur türk aktýory we modeli Arkadağ şäherinde geçirilen Arkadagyň daňy film festiwalyna gatnaşmak üçin ilkinji gezek Türkmenistana geldi. Türkmenleriň garşyk usul türgeni Döwletjan Ýagşymyradowyň hem millionlarça tomoşaçylar özüne çeken türk ýyldyzy bilen bilelikde Döreş Osman filminiň surata düşürilmegine gatnaşandygyny bellemek möhümdir. Burak Özçivit'in Türk kinosunda ve muşdoklaryň ýüreginde ajaýyp ýyt galdyrjakdygy hemme aýdyndyr. Ýönüsiz nähili pikir edýärsiňiz? Burakdan täze gyzykly filmlere garaşmalymy? Ýa-da ýakyn wagtda onuň ýerine täze ýaş türk ýyldyzy gelermi? Videonu halasaňyz like basyň we täzeleriň sypdyrmazlyk üçin kanala agda bolun.